Salam, hormatly Türkmen Portal web saytymyzyň agzalary we mehriban tomaşaçylary. Biz bugün öz dörejlik toparymyz bilen Sultan restoranyna mehmançylykda. Elbetde durmuş duralaga satly gepleşigini bugün Sultan restoranyny men sizi hemmäňizi ol mehman bilen tanış edeýin. Mehman bize golaýlady. Salam Nazir. Salam geldiniz. Sizi hoş gördük. Siz taýinmi? Elmadam atayın. Anna yerimize geçelim de hoşlaşımız devam edelim. Yarın. Nazir, sizi gepleşigimizde hoş gördük. Bizim teklifimizi kabul edip, bizim gepleşigimizde bugünkü bayramçılık sahanına mehman bolýanyňyz üçin biz size köp minnetdarlygymyzy bildirýäs. Köp sağ olun cennet, gepleşiňize çağırýanyňyz üçin size uly sağ bolsunmy aýdýan. İlki bilen gepleşiň başyna şular ýaly owadan ajaýyp ýurtda, owadan paýtagtymyzda ýaşamaga, döretmäge, owadan milli türkmen toýlarymyza aýdym aýtmaga döredip berýän mümkinçilikler üçin gahrman arkadagymyza, arkadagly sevdarymyza hoşalygyny bildirdiýän. Goý olaryň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, mertebesi belent bolsun. Men gepleşiň başyna ýurdumuzy wasp edýän bir aýdym aýdyp bereýin. Başysyna Nazir, yerine ýetirip berjek aýdymyzyň ady? Aýdymyň ady Türkmenistan. Türkmenistan. Köp sag bolun. Onda saganlar taýin bolsa bize dinlemäne taýin Nazir. Başysyna. Köp sag olun. Şan şöhratymyz gülleýär siz bilen watanymyz ak ýolumyz bilen barýar arkadagly serdarymyz ata kessi ogly halallar siz bilen halkymyz bagtydyr ýör öňüp deňeňe edir ata mekanymyz Türkmenistan edir watan janym gurban sana mekan Türkmenistan edir vatan canım kurban sana bulduk mekan Kurdumuz arkadak şehri, ak mermerden meçitleri yetiştirdin gerçek oğlu, arkadagly serdarmyzy Türkmeniliň siz arkadagy söýýäňiz janan watany çapdyn uzaklara atyňy arkadagly serdarmyz Türkmenistan edir watan janym gurban sana mekan Türkmenistan edir vatan canım kurban sana bulduk mekan Türkmenistan edir vatan canım kurban sana bulduk mekan Türkmenistan edir vatan canım kurban sana bulduk mekan Köp sag bolun Nazir, yerine ýetirip beren watanymyzy wasp edýän owadan aýdymyz üçin sag bolsun aýdýas. Onu söhbetleşigimize başlaýaly. Başlaýaly. Sowallarymyzy men size häzir ýetirýän. Durmuşda iň esasy zat adam üçin näme? Durmuşda iň esasy zat adam üçin, men üçin watan. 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 Asuda watan. Bizim watanymyz Türkmenistan adly watanymyz. Watan bizi çağlykdan uladyan, adam edýän bizim
doğulan yerimiz bizim vatanımızdır. Awa. Bize bir iş etsek, iyile bir yerde hayrımız yetse, vatan şonu görýär, kadrını bilýär. Biz şu vatanı doğulluk, şu vatana da gerek adamlar bolmaly ka diýen haýsy uğurda bolsa, bolaysın sungatdamy, guruluşukmy, ýawaşka kärdemi, esasy watanyňa, halka haýryň etmeli. Awa. Bize adawra getirecek adam şol muka diýen. Ona Nazir siz üçün adam üçün esasy gerek zat watan. Vatan. Ona ýa-ni gepleşigimizde başlamanqa, intek siz bilen tanışdyrmanqa, Türkmen Portal web saytymyzyň agzalary we tomaşaçylaryna men biziň mihmanymyz intek şu sunugat älemine geleni bäri bir gepleşikde bir söhbetleşikde bolmady diýdim. Birinji siziň gepleşikde bolşuňyz. Diýmek onda sizi dinleýän dinleýijiler, siziň muştaklaryňyz, siziň ömür döredijiligiňizi, ömür ýoluňyzy bilýän dälirler. Doğru. Ona şu gepleşiň üstü bilen biz anyklap açyk edäýeli. Edäýeli. Ona näçinji ýylda doğulluňyz, siz näçe doğan, umuman hemmesini gurrun berseňiz biz höwes bilen dinlerdik. Men Habibov Nazir 1988-nji ýylda Gözel Aşgabat şäherimizde doğdum. Okan mekteplerim 34-nji mektep, 36-njy mektep. İki mektepde okudum. İki mektebim Türkmen adilenelerde okudum. Şoň üçin men Türkmen dilim gowy aksensi bar bolsa da birazçyk bardyr. Bardyr. Ýöne arasy gurlaýaňyz tugolama. Köp sağ olun. Oň sebäbi men milletim Azerbaycan bolan üçin men ejem isledi hökman türkmençe dille doğru ve doğru bilsin. Ana da netije Hudaýa şükür aýdym aýdyp bers, döredip bers. Tugolama onda ejeňiziň arzuwyny hasyl edipsiňiz de. Hasyl etdik. Maşgalamyzda bir menime bir gyjygym bar. İki çağı bar maşgalamyzda. Aýdyma kiçilikden bäri hemişe ýüregimde aýdymsal bardy. Men daýlam muzykantdy, hatda men kakam öň akordeon çalýardy. Şolardan geçti bana. Diýmek siz kiçiligiňizde aýdym saýadyň içinde ulanyp gulaňyzy owazlar saýadyň bilen ulanlyňyz. Kiçilikden aýdym saýad bilen ulanlyk we arzu edýärdim hemişe we bilýärdim, ananýardım, boldum Hudaýa şükür. Hemmemiň işimiz ýaly bugün Nazir Habibow ýyllap. Allah dönem, köp sağ olun. Mundan beýlekde awraýyňyz belent bolsun. Ona Nazir size şu sunugat ýoluny intek ýa ejem ýok, aýdym aýtma diýip şey diýdiňiz. Başga da böwet bolanlar barmy? Ýok, böwet bolanlar ýokdy, emma ananmaýanlar känni. Känni. Siz ýani olara suud etdiňiz bugünkü gün, şeýlemi? Suud etdim diýen. Ol sözden toba. Onda näýlik halipalar bilen işleşdiňizmi? Ýa halipalar, haýsy halipalar dinleýärdiňiz şo döwürler? Dinleýärdim. Belki bir aýdymçydan öwrenmek isleýän zadyňyz bolanlar. Dinleýärdim Türkmenistanyň halk artisti Ataway Çarguliýew. Oň aýdymlary, oň ýüregi, oň sesi не повторимый, как говорится. Kerim Gurbanaliýew, jan sağ bolsun, men halipam däli. Ýöne maňa pata beren Kerim Gurbanaliýew. O da bir haýyş bilen bolmady, bir öňünden bir pikir etmedik, taýýarlyk hiç bolmady. O bir Allah'dan gelen zat. Tanıştık. O halipa, salamu aleykum, canım sağ olsun. Birinci gedek sizi juway görýän idim. Begenýän. Ondan durdu da ýanymdaky adama aýtdy. Sesimi dinledi. Şul oglanyny diýdi, bar bir zat. Şul oglan zekini wa sesem ma. Şoňa men bir fata bereýin diýdi. Awa. Men ne haýyşdan bitmedim, garaşmadym. Ol emma düşünmeýärdim men. O näme zat? Kerim Gurbanaliýewden. Jan sağ bolsun. Belki on apata berenden soň yeňil bilen geldim. Halk söýdi, tanady. Kerim halipa maňa bir hili ananç içime bir duygu sally aýtmaly, aýdarsyň, bolar, hökman, nesip bolsa inşallah gidwer, ýoluň uzak,
Sen sesin var. Üstünlük arda. Sana üstünlük. Awa şon ýalap can sag bolsun Allah denen. Köp Şon sag ol. ýalagam bolly halk söýdi. Köp sag Halipan bolsun. can sag bolsun. Awa can sag bolsun. Indi Nazir ýaňy diýdiňiz, meňem kakam daýlam sadanna diýdiňiz. Siziň hem şol döwürler çağalyk döwrüni öwrenen saz guralyňyz boldymy? Özüňiz bir saz guraly höwes edip çalasyňyz. Ay gitara alýadym, çalýadym, dambydım budan, onu çalýadym ýöne. Yok, instrument, bir instrumentde çalyp bilemok. Yok. Isleýädim. Ýöne biraz geç boldy. Ola kiçilikden çalsaň, öwrenseň, o bir mektebe girseň bolar. Ol geçseň ola geç bolýar. Yok. Ejem başga hunärlerde zähmet çekmegimi isledi diýdiňiz. Onuň ýokary okuw jaýlaryna okan günleriňiz boldymy? Okapdyňyzmy? Okudum. Mektebi utaramsaň Azerbaýjana gittim. Baku şäherine yuridiski fakultetde jurist boldum. Şol watanym aýdymlar şoň üçin. Yok man şol watanym çekip durdy. Watanyma gaýdasym gelýär. Her yer özüçe owadanlar gowdur ýöne watanyň biziň Türkmenistan, Asuda watanymyz, Türkmenistanymyzda taýdan geljek ýokdur. Geldiňiz watanyňyzda owadan aýdymlar bilen dowam etdiňiz şeýlemi? Geldim de ýanky aýdyşym ýalak Kerim Halipany gördüm. Şon ýalak Akpata berdi, nesibe. Şondan soň gidiverdi. Zähmet çekdik Allah dönen. Durmuşda şol döwürler kynçylyk pursatlar bolupdymy? Aýdym aýtýan pursatlaryňyz? Kän boldy, 1, 2, 3 gezegen boldy. Inni boldy bu kärde biri kömek etse, bir el uzatsa, düşündürse, bulaýdym şeýdi baýdylýar. Bulaydymy aýtjak bolsaň, şul halipany diňle, şu halipany diňle, şonda senne bolar. Onu senin bilseň, diňleseň, şonda bolar. Ýöne maňa öwreden ýokdy, görkezden ýokdy. Goňşy döwletler diňleýärdim, Azerbaýjandan, Turkiýadan, Russiýadan, Türkmenistandan diňleýärdim öz halipalarymyzy. Halk aýdymlary gowy berýärdim. Emma bilýärdim halk aýdym ýaman ol başga zekin gerek, ol ussatçylyk gerek. Ýöne Hudaýa şükür meňem bir arzum yerine geldi. Bir disk, bir albom 2015-nji ýylda 10 aýdym, halk aýdym. Ataway Halipan aýdymlaryny saýlap 10 aýdym edip bir disk çykardym. Şon ýalak. Dinleýijilerim gowy garşyladylar. Gowy garşyladylar. Türkmen toýlarda hyzmat edip haýyş edýärler ýerine ýetip. Haýyş edýärler. We bu günlerde de işleýär. Nesip bolsa, ýokman ýene bir albom, bir 10 aýdym nesip bolsa, inşallah işlemekçi halk aýdymlary. Nesip bolsa inşallah. İşiňiz uğruna bolsun. Ine Nazir çağalyk döwrüňiz hakynda görüň berdiňiz. Edil häzir özüňizem elbetde biz hemmämiz bilýäs kaka, bir owadan denanyň ýollaşy. Çağalyňyz dogrusyna görüň berseňiz näçe tane? Men 5 tane çağam var. 3 tane oğlum var, 2 tane kızım var. Canlar sağ olsun. Çok sağ olun sizinkilerim. Emir, oğlum, ol men yolumdan gidiyor, aydım aydıyor. O eşek kolya, aydası geliyor. Aydasın geliyen olsa aydı ver deydim. Kömek ederin deydim. Bana kömek eden yoktu deydim. Men sana kömek ederin deydim. Aydıya, menzeye nesip olsa inşallah geleceği bardır, aydar. İnşallah ulu sahnalarda görürsün. Ulu oğlum Ramiz, ol futbolist, sportsmen. Kiçi oğlumam Habib, ol intek kiçi, 4 yaşında, intek kar saylanok. Nesip olsa, o da bir aydınçı sadanına olur inşallah. Tuolemi oğlunuzu biz görüyoruz da aydım aydiyara, vatanımızda, yurdumuzda vasfediyor. Men aydımlama aydiyar. Berekellah, üstünlük arzu ediyaz. Oğlumuzda da üstünlük sunugat aleminde. Ona Nazir, siz üçün, size durmuştu, goltku veriyen zat, size sunugat aleminde bir xasam önküden beter işlemene itergi veriyen zat. Elbette bu sowalam jogabını her ki birinci ki bilen mendeş.
vatan adama asuda vatan gerek. Baktı olmak için. Vatanın güllevesse, parakatçılık bolsa, şol ulu bağıt adam için. Çağlımızı arkayın mekteplere koy veriyoruz. Daşarı gidiyorlar, okuyorlar, oynuyorlar. Bu asuda vatanımızda. Allah deydemiz yok. Arkayın yatacağız. Gazımız var, toğumuz var. Elbette. Hemme zadımız var. Yetmeyen zat yok. Bu asuda yurtta, Türkmenistan vatanımızda. Ne edip ovadan aydın döretmeli, ne edip vasf etmeli yurdumuzu, ne edip biz baklı yaşamalı. Şunun için yine yüreğimden kahraman arkadağlı serdarımıza hoşallık bildiriyen, canları sağ olsun, ömürleri uzak olsun. Şunu yalak asuda vatanımızda yaşadıyalar bizi, arkayın yatacağız, arkayın turuyaz. Gün-günden ovadan, gün-günden gözelleşiyor vatanımız. Şunun için her adam vatanına koşmalı. Sonra yurdumuz yine ovalar, gün-günden ovalar gözelleşir. Men özümü baklı sayan, şunu yalak asuda yurtta yaşayan mı? Yine şu zatlar bana qolluk veriyor, ruh veriyor, döretmene, aydım, sağ. Şunun için men şu vatanına, Türkmenistan devletimizde, vatanımızda doğulanma özümü baklı sayan. Şunun için yine de bir gezek yüreğimden aydasım geliyor, kahraman arkadağlı serdarımıza canları sağ olsun, ömürleri uzak olsun. Amin inşallah, arzularınız hasıl olsun. Sağ olun. Nazir, size innik soğalımız. Meşhurluk bilen üstünlüğün tapawudy nämede? Üstünlük saylap alan yolunda, özüňde goýan maksadyna yetmekdir. Elbette. Men şonu ýalyp pikir edýän. Meselem aýdym sazda ösüş gazanmak, täze sepketlere yetmek, meşhurluk sen isleýişiň ýaly däl, başga tarapdanam bolup bilýär. Elbette. Meselem sen bir aýdymy aýdyp başarmanym meşhur bolup bilýän adamlar ine plan aydımçı, olmasa da aydiyan aydımçı diýseler, şola meşhurluk. Ola ya meşhurluk bolmaly. Ýöne üstünlük däl. Ýöne üstünlük däl. Men şonu ýaly pikir edýän. Üstünlüge ýetmek üçinem bir aýdym. İşlemeli. Yok man aýdyp oňarmadyk, aýdymam oňarmak üçin kän işlemeli. Kän işlemeli, zähmet çekmeli. Onda size biz üstünlük arzu edýäs. Köp sağ olun. Meşhurluk mundan beýlekde awraýyňyz belent bolsun. Gepleşiňizdiň şu ýerine bir owadan aýdymydy ýerine ýetirip berseňiz mümkin bolsa. Elbette. Baş üstüne. Aýdymyňyň ady ýerine ýetirip berjek. Aýdymyň ady Sinaw. Adamda hemişe her adamda budulmuşda Sinaw günleri, Sinaw wagtlary bardyr. Her insanyna bolup bilýär. Elbette. Geçýär, bolup dur. Şonu geçmegi başarmaly. Her kim özüçe geçýär ony. Daýy şükür bizde de bolly. Geçtik. Bizem özümüzçe. Allah dönün Hudaýa şükür. Hemme zat gowy şol aýdym dinleýijimlerimiz üçin aýdyp bereýin. Baş üstüne onda biz dinlemene taýýar. Sağ olun. Haytana, näme üçin sen menden beýle doýdun aýtsana. Ya hiç kaçan söymedin mi? Yüzüm tutup men asmana, yalvar yarın men Allah'ıma. Kömek edeyle beni harladılar. Yekelikte kalan yürek dondu, sana bolan sevgiminle öldü. Neme günem beni harladılar. İn bolmanla halımı sonra, neme bolsa da gönlüm bara. Hatta deyip namart koydu beni. Sonra da men yoluna bakyan, geler deyip her gün karaşyan. Yöne gelmedi namart koydu beni. İn bolmanla halımı sonra, neme bolsa da gönlüm bara. Hatta deyip namart koydu beni. Sonra da ben yoluna
koymalı del hemme dadın sorağı var Bu durmuşta şeyle bir zat bol ya Şarkı belek bu aylan ya Senin şeyde bu sinaya İnmanmanna halımı sonra Neme bolsa da gönlüm bara Hatta deyip namart koydu beni Sonra da men yoluna bakyan Gelerdi her gün karasyan Yöne gelmedi namart koydu beni İnmanmanna halımı sonra Neme bolsa da gönlüm bara Hatta deyip namart koydu beni Sonra da ben yoluna bakyan Gelerdi her gün karasyan Yöne gelmedi namart koydu beni Nazir yerine yetirip veren ovadan aydınlığı üçün biz size sağ olsun aydiyat. Yankısına gaydımı sözü saði Arslan Kertikov'unki şahirimiz. Aranjirovkasını Ataş Şumayev işlep verdi. Köp sağ olsun, canlar sağ olsun. Sağ olun. Yerine yetirip veren aydınlığı üçün biz size sağ olsun aydiyat ve soğallarımıza geçeceğiz. Inni Nazir, sizin üçün aydımçının häsiyeti, daş keşfi, onun meşhur bolmağına täsir edip biler mi? Elbette. Stil, özüne seyretmek, sen yaşlar senden görel var ileri. Hemme yerde, giyiminde, stilinde, saçında, aydımlığında, pavizenilinde, karakterinde, hemme zatta görelge olmalı ve goğu görelge olmalı, başarmalı. Bir de şunu isleyat, ediyasem, şun bilen yaşlar dinleye, söylerler, aydımlarımızı, goğu görüyorlar. Men şuna şart. Goğu görelge olmalı yani, özünüz häsiyetinizi halayan ve halamayan häsiyetiniz var mı özünüzde? Var. Halayan häsiyetim hiç haçan durmalı. Onu her kim men bilen gatnaşýanlar bilýändir. Men kärimde, aýdym sazda. Hiç durmaly, ýöne täzelik tapmaly, täze stil tapmaly, täze aýdym tapmaly, täze sesler tapmaly, täze şekillikli etmeli. Hemişe ýokman täzelik, täzelik gözlemeli, gözlegde bolmaly. Diňe täzelik. Şonu adamlara interesne bolar. Demek sizde yaltalyk häsiýet ýok. Ýok. Hudaý şükür, yaltalyk ýok. Bu kärde, bu kär yaltalyk halanok. Kän saklanmarsyň bu kärde. Yaltalyk bilen. İşeňiz Nazir. İşeňiz bolmaly. Yürek bilen halka hyzmat etmeli. Täze aýdymlary döretmeli. Ýurdumuzy wasyp etmeli. Şu wagt bilen den gitmeli. Şonda seni dinlerler, halarlar. Yaltalyçylyk bilen ol bolmaz. Onda men Nazir bolmazdım diýär. Böyle onda üstünlük ardy edýär. Sağ olun, köp sağ olun. Onda indiki sowalymyza geçeli esasy döredýän aýdymlaryňyzyň aglaby bölügini sadanlar. Haýsy sadanlar we haýsy şahir bilen işleşýäňiz ýa üstünlük tapawdy ýokmy? Men ýekece o hem dostum, hem şahirim Arslan Kertikov. Belli biri, kän başga aýdymçylara da ýazýar. Meşhur aýdymçylarymyza aýdymlaryny ýazýar. Maňa kän aýdym ýazdy, kän iş etdik bile. Hemme aýdymlarym halk tarapyndan söýüldi. Toýlamyzda hyzmat edip bör, tanaýarlar, bilýärler. Halk tanaýa, aýdýar. Hatta biz bilen toýlarda bile. Ýöne bir zady duydum we bildim. Öň eşitýädim. Şonu ýalap bolmaly. Ýöne islam okudum. Ýöne duydum,
doğru zady. Bir adam bilen işlemeliler. Yokman bir направление bilen o dostun bolsun, kim bolsun, yokman ikinci şahirem olmaly, üçüncü şahirem olmaly. Bir aýdym oňa bermeli, bir aýdym ondan almaly, üçüncü aýdym ondan dinlemeli. Şonu işlesen, şonu yine täzelik. Şo bir adam bilen işlesen, şo bir sesler, şo bir aýdym ýaly bolup durýar. şo bir aýdym ýalyk bolýar, şo bir onuň uje gyzykly däl bolýar. Şoň üçin oň bilen işler bermeli, uje bilýän, oň karakterini bilýän. O da size ýan. Olam seni tanaya, sana näme gerek? Jaňa diýär, dost, nirde? Sen üçin şunu ýalyk wagt işledim. Sana gelişer, dinleýän. O men stilim diýip. Ýöne eýlekler bilen işlemeli. Şu wagt köp wagtdan bäri bar olar. Bakameje show diýip. Ýaş oglanlar var içinde, talantly oglanlar. Her türlü stille işleýärler. Näme şulaýdymçy gowerýan men şuň seslerini, şulaýdymçy gowerýan şuň seslerini, aranjirovkalaryny, sazlaryny, şuň pripevlaryny gowerýan. Şuňa men desin, menki bolsun. Şu wagt tuwlama oglanlar, studiýalar kän ýene de näme diýjek bolýan asuda watan, bizim prezidentimiz, arkadaşlar serdarymız, gahrman arkadaşlarymız hemme zat döredip berdi. Yeňil işlemek diýär. Näli studiýalar bar bizde. Öň bir arzu edýärdik, bay bu mikrofonu plana aýdymçy telewizorda seredýän, bu kompýuterda, bu kolonkalarda bu mikrofonu aýdyp bolaýsa, sesini ýazyp bolaýsa diýip arzu edýärdik şeýler. Indi Hudaýa şükür hemme studiýalarda şunu ýalyk guralar bar. Hemme şertler bar. Ana ýanky diýişim ýalyk, şolar bilen hem işledik. Şato diýip bir orsaýdym ýazdylar. Onu da şekilli klip etdik. Ýakyn günlerde çykýar. Nesip bolsa ýene de başga oglanlar amma olar bilen işlemekçi nesip bolsa. Hatta aranjirovşiklerim şonu ýalyk kän bolmaly. Wopşym ýanky diýişim ýalyk kän bolsa sağlyndan, şahirlaň, studiýalaň razny. Aýdymlanan baý bolýar. Aýdymlanan baý bolýar, her türlü bolýar. Go bolýar şondan. Ýanky hemme oglanlara Ataş Şumayev, Arslan Kertikow, Bakameje Show, Bekişt klip studiýa hemmesine oglanlara men bilen işleýän oglanlara, maňa kömek eden oglanlara janlary sag bolsun. Öňe, diňe öňe hemmesine. Sag bolun. Nazir, eger siz aýdymçy bolmadyňyz, diýeli aýdaly. Öňsiz pikirlenmedim, o hakda diýdiňiz, ýani tep ýazga başlaman kap. Ýöne şol kiçi wagtky eden arzuňyz hasyl bolmady, siz kim bolardyňyz? Şuma pikirlenip jogap beriň. Men bilýärdim, kiçilikden bilýärdim. Duýýardyňyz, ha? Duýýardım, ýüregim bilen bilýärdim, duýýardım. 4-5 ýaşymda suratymy görýäne, seretsem, şuma seretsem, üns berýän. Notkalar bardy. Seret, sen şunu maňa näme diýip alyp berdiň? Ýöritemi diýän, ejeme. Ýok diýär. Seret notkalar bar diýän. Seret, sen isläň okdyň diýdim. Ana görýänmi? Ol men şoň üçin bilýärdim, kiçilikden bilýärdim, menne içimde şo bar. Men aýdymçy bolarym. Most aýdymçy däl, muzykant bolarym. Ýöne saz. Başga hünärler hakynda onda pikirlenme bilmeýän şeýlemi? Biznesmen bolardym. Ýöne onu da aýdyp bererdim. Onu da aýdardım, dinlerdim. Onu çağalaňyzda geçer diýip pikir etýärdiňizmi? Şulaň bir aýdymçy bolar o diýip. Pikir edýärdim, heme umidem edýän. Menne duýýaňyzmy şonu? Umidem edýän. Nesip bolsun inşallah bolsun men isleýän. Ata baba bolaňyzda tomoşa edip aýdymlaryny dinläp. Durmuşyň manysy siz üçin nämedir? Durmuşyň manysy men maşgalamdy. Men özümi bagtly saýan. Men maşgalam men üçin kän iş etdi. Her kim öz maşgalasyny gowerýär. Her kim söýýär, sileýär, hormat goýýar. Bolmalsam şol ýalyk. Biziň ýurdumyzda tuwlama her kim bir-birini sileýär, söýýär. Ýöne men maşgalam
men üçin kän etdi. Ony men bilen tanış oglanlar, men bilen gatnaşýanlar hemmesi bilýär. Elbette sizi iýderleýän internet saytlaryny iýderleýän agdalaryňyzda onu bilýärler. Awa. Köplenç okuýas kommentariýalarda. Awa, aýdym aýtsaňam bir toýda ýadyp otyr SMS. Plan ýeriň düzetdi ya, bay, bu toyda may okuyan hemme yerde, hemme gözü, hemme yerde, hemme görüyor. Akurat ne ol, çotka ol, yani otayın zaten rovun otur, o çon ya. Demek, dine var maşgala, çağalar, öy, işik, nahar değerli rejissörümüz deyip artam olmalı. Hem rejissörüm, hem klipte men bilen bile, hem aydym ýatsam birinji dinleýä, näle boldy şol. Ay anan sen maňa anan gynanma diýär. Men sana bilýän-a yalan zat aýtmaýan Elbet zat İslamok aýdyp bilmedin şonu sen. Şu ýerde bir zady bellek geçerin tekse ýan gepleşige gelmäkäňizem sizden birinji geldi. Şon ýalak aýdýa, şonu täzen aýt. Ya aýtma, ya çykarma şol aýdymy diýär. Omurmadyň diýär. Koysan aýdýan. Şonu dinleme, çykaran aýdymyz boldymy? Bolly kän boldy. Bolly üstünlüğü getirmedi ha? Yok, dinlemedim bir küçükede gider dinlerler. Men aýdymçy, men özüm gowulýan Men gowulýan idim, halarlar geçmedi. Yanlıştım, geçmedi. Duyya, bilýä. Klipde de men bilen bile aýdym sağda da şonu ýalak Gökman kömek edýär. 5 sany çağany. Ejesi elbette. Ejesi. Doğru aýdýan. Can sağ bolsun men onu söýýän, sileýän. Şu ýerde siziň maşgalaňyzda, size goltuky berýän maşgalaňyzda, siziň ojaňyzy saklayan venan maşgala can saglyk arzu edeli. Köp sağ ol, spasibo. Can sağ olsun. Çağalarynyň arasynda görjegi gowulyp bolsun. Amin. Köp sağ olun. Nazir, ýa-ni gepleşigimiziň başynda ejem türkmen dilini has, dogry we dürs gürlemegimi isledi, türkmen mekteplerine gatnatdy diýdiňiz. Türkmen dilinden başga, rus dillerinden başga bilýän dilleriňiz barmy? Başga da? Awa, Azerbaycan dil, Türk dil, Forsça, Awa. Özbekçe. Bilýäňiz. Awa. Kem. Yerine yetirdiňiz aýdymlar hem şo dillerde. Aýdymlar yerine yetirdim. Şu adam siz üçin, tomaşalarymyz üçin täze papuri aýdasym gelýär. Her dillerde Her dillerde, awa. Bir de taýinanma dinlemäni. Sadanlar taýin bolsa, yerine yetirdi. Başytyna. Ay aydın hoş giyce yar yaralle, yar kucağı boş giyce yar yaralle. Ay aydın hoş giyce yar yaralle, yar kucağı boş giyce yar yaralle. Yarımınla men munna yar yaralle, bak aramızdaş giyce yar yaralle. Yarımınla men munna yar yaralle, bak aramızdaş giyce yar yaralle. Yar yaralle.
Безумно песню я пою, о любви я и говорю. И сердце ей свое навеки подарить хотел. Но не могла она понять, что для нее мог жизнь задать, что для нее на свете только я живу. Безумно песню я пою, о любви я и говорю. И сердце ей свое навеки подарить хотел. Но не могла она понять, что для нее мог жизнь задать, что для нее на свете только я живу. Но почему она опять с другим ходит танцевать и улыбается ему, как будто мне назло? А когда я пою, я безумно люблю, знает это она. И опять, как всегда, шлет улыбки не мне, а упрямо кому-то другому. А когда я пою, я безумно люблю, знает это она. И опять, как всегда, шлет улыбки не мне, а упрямо кому-то другому. Gördüm ki peri geler sallana sallana. Gördüm ki peri geler sallana sallana. Aşığını gönlün alır gelir nazlana nazlana. Aşığını gönlün alır gelir nazlana nazlana. Senin uzun bir yana, benim uzun bir yana. Senin uzun bir yana, benim uzun bir yan. İşkinden öler oldum, izledim yana yana. Kara göz boy boy boy, kara göz boy boy, kara göz boy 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 boy, kara göz boy boy, kara göz boy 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 boy, kara göz boy boy, kara göz boy boy boy, kara göz boy boy, kara göz boy boy boy, kara göz boy boy, kara göz boy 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 boy, kara göz boy boy, kara göz boy boy boy, kara göz boy boy, kara göz boy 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 boy, kara göz boy boy. Gördüm ki peri gelir, gördüm ki peri gelir. Nazir, bizim köp soğallarımıza cevap verdiniz. Size sağ olsun aydiyat. Yine bir gedek. Gelecekte etyen işlerimiz doğrusunda şuguller, täze aydımlar üstünde işleýäňiz mi? Elbette, täze albomun üstüne işleyen 5 ay mundan öň hatta sizin saytınızda çıktı men albomum Arkadağı Serdarım adlı albomum. 5 ay geçti. Nesip bolsa yakın günlerde täze yeni bir albom tayar. Albomun adını Türkmenistan yurdumuza vasf edip albomun adına ulu boysanç bilen yürek bilen albomun adını Türkmenistan deyip taktım. Birinci aydımım Türkmenistan, onam Türkmenistan'ın ad kalanan artisti Kuvat Çarguliyev bilen bile aittik. Nesip bolsa umid ediyen gowarlar adamlar Türkmen toylamızda hizmet edersin nesip bolsa inşallah. Vasf edersin. Täze albomu size üstünlük getirsin. Yine işlemene size güç versin, kuvvet versin. Köp sağ olun. Şol häzir öňüňizde siziň araňyzda ýaş aýdymçylar hem bara. Şolary özüňiziň kiçi Nazir hökmüne gözüňe getirip näme maslahat bererdiňiz? Diňe ýaltalyk bolmalylar, ýa-ni diýişim ýaltalyk, bükär, çydanok, sakladanyk, bolanok.
Yaltansan bu kara gelip bilmeýän. Hiç saat döredip bilmeyen dine işlemeli. Awa hemme zat yurdumuzda, asuda yurdumuzda Hudaýa şükür hemme şertler döredilen kahraman arkadağlı serdarımız hemme zat döretdi, hemme zat bar. Ne üçün etmeli, ne üçün işlemeli. Bu yaşlar beğenmeli, işlemeli. Olar üçün ansat hemme zat ba internet ulgamlar, guralar. Hemme zat var. Yaltan yani mene bakan. Yaltanmalar seslerine bir işlemeli. Hemme zat galan da tuğlamak, efirlerimiz, kanallarımız, hemme şertlerimiz var, saytlarımız var tuğlamak. İşler vermeli. Köp sağ olun, onu yaşlarımda üstünlük arzu ediyat ve yine bir neçe yıllardan Sidiyaly yıllar dörer, bizim tamaşa eder, dinler aydınlar. Nazir gepleşigimizde gelip ve sizin şu sunugat alemine adam masanıza sunugat alemine geleningizde ýa-ni söhbetde ýazgy başlamanka 25 ýyl boldy diýdiňiz. Şol 25 ýylyň içinde siz birinji gezek bizde Türkmen portaly gepleşige gatnaşdyňyz. Şoň üçin ýürüýte aýratyn sag bolsun aýdýas. Menem minnetdarlygym bildirýän. Köp sag bolun cennet çağıranyňyz üçin. Sizin saýdyňyza seredýän, begenýän, odan saýdyňyz bar. Her hili reklamalar, her hili köp täzelikler, palezin täzelikler adamlar üçin bar. Şoň üçin men çağıranyňyz üçin begenýän köp sag bolup aýdasymyz gelýär. Janyňyz sag bolsun. Minnetdar. Şu sowallar bilen gepleşigimiziň bayramçylyk sanyny nazir geçirip oturýas. Bize mihman bolanlar üçin köp sag bolun. Nazir, ine gepleşigimizde gelip sowallarymyzyň ählisine jogap berdiňiz. Biz sag bolsun aýdýas, şunuň bilen sowallarymyzy jemleýäs. Biz Türkmen portal websaytymyzyň adyndan gepleşige gelýän her bir mihmana sowgadymyz bar. Ýöne bugünkü sowgat aýratyn. Sebäbi ýaňsy özüňiz hakynda gurrunlaryňyzda doglan ýylyňyzy aýtdyňyzda, doglan günüňizi aýtmadyňyz. Biz onu da bilýäs, siziň bugün doglan günüňiz. Ýörüýte Sultan restoran siz üçin süýjülük tortuny taýýarlady. Eger mümkin bolsa kabul etseňiz, bizem sizi Türkmen portal websaytymyzyň adyndan doglan günüňizi tüýs ýüregimizden gutlaýar. Köp sag bolun. Köp sag bolun. Ana 1, 2, 3. Uzak ýaşaň. Canınız sağ olsun, sunugat alemine üstünlük arzu edýär. Bu bolsa Türkmen portal websaytymyzyň adyndan sowgat nam kabul etseňiz. Köp sag bolun, janyňyz sag bolsun. Bugünler menem gutlajak bolýan hemme kärdeşlemi sunugat işgärlen güni. Janlar sag bolsun. Pursatdan peýdalanyp ähli sunugat işgärleri gutlaýan bizin ýurdumyzda, asuda ýurdumyzda toy bolsun, bayram bolsun, janlar sag bolsun. Hemme halipalaň, hemme sunugat işgärlen bayramlary gutly bolsun, janlar sag bolsun. Şu günne, şu pursatda medeniýet sunugat işgärlen günne kahraman arkadağly serdarymyzy gutlaýan janlar sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Goý hemişe asuda Türkmenistan ýurdumyzda toy bolsun. Çok sağ olun, arzularına hasil olsun. Sağ olun. Rahman tomoşaçylar, ine şunun bilen durmuş duralga saatly gepleşigimiziň bu gezekki bayramçylyk sanyny geçirip gutarýar. Siz bolsa bizden daşlaşmaň. Sebäbi Türkmen portal hemişe online. Türkmen portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmäňizdir. Sağ olun. Geldiniz halkın baktına, arkadağlı serdarımız. Yolları besler yalkıma, sizin adıl fermanımız. Yolları besler yalkıma, sizin adıl fermanımız. Halkı size şöhret size, halkım yar size. Eziz vatan buysun yar size. Halkım sizin bilin, arkadaşlı serdarımız. Bir parlar.
izlep döwrüdi. Öňe barýan türkmen halky baky alkışlaýar sizi. Öňe barýan türkmen halky baky alkışlaýar sizi. Alkış size, şöhret size, halkym ýar size. Edil vatan buysun ýar size. Birlikte parlar tulumu, yaktı geleceğin nursu. Cebi halkın sizin bilin, arkadalı serdarımız. Birlikte parlar tulumu, yaktı geleceğin nursu. Cebi halkın sizin bilin, arkadalı serdarımız. Cebi halkın sizin bilin.